Senin bilmeli 13 sani psikologik hakikatyň. 1. Duýgularyny inkar etmek we gizlemek senin ruhy sagdanlygyna uly deper ýetirip biler. 2. Halayan iş bilen meşgullanýan adamlar durmuşdan has gowy kanagatlanýarlar we pes stres derejesini başdan geçirýärler. 3. Eger çağalar sana uzak wagtlap teredip durýan bolsalar, sen özüne çekici adamsyň. 4. Analitik pikirlenmäge ýokda adamlar köplenç duýgutaýdan kynçylyk çekýärler. Sebäbi olar döreýän ýagdaýlary, duýgularyny ynanyp kabul etmän, aňlaryny ulanyp tüýpli teljermäge çalyşýarlar. 5. Adamyň maşgala gatnaşyklary onuň saglygyna we bagtlylygyna girdejisiniň derejesinden we karýera üstünliklerinden has güýçli täsir edýär. 6. Söýýän adamyň hakynda diňe bir oýlanmagyň özü hem kortizoluň, ýagny stres hormonunyň derejesini peseldip, ner bulgumuny rahatlandyryp bilýär. 7. Kimdir birine aşyk bolanynda, seniň beýniň ol adamyň kemçiliklerini görmezlige salýar we onu kämil görnüşde görkezýär. 8. Adam aşyk bolany has mulayim, mehirli we duýgudaş bolýar. 9. Gerekli wagty gollamaýan adamdan daşlaşmagy başarýanlar ruhtaýdan iň güýçli adamlardyr. 10. Hakykaty aýtmaga başlanýanda sana münasip däl adamlary ýitirersiň. 11. Ýygy-ýygydan ýylgarsaň, beýniň özüni has bagtly duýmaly diýip hasaplap başlar. Şeýdibem sen özüňi has bagtly duýarsyň. 12. Ýokary IQ derejesi bolan adamlaryň dosy adatça az bolýar. 13. Biz käte başgalar ýalňyşlarymyzy synlap duranlar diýip pikir edýäris. Aslynda bolan, olar köplenç öz durmuşlary bilen gümrah bolup, biziň ýalňyşlarymyza aýratyn üns bermeýärler.